Sen ne çay uyan? Otur. Otur. Kovar yan onu sen otur diye uyanmasın. İçi daşı. Heşle yan tekerleri. Men kaçan başlarsın? 50 verecek. Assalamu alaikum damy gyspadalar, gowum ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Oturýarsyňyz sagamanja. Näşmadi ýokarda goýan videomy TikTok'ta 3-4 günden bäri çykýar, köp adam video çekdi-de şoňa şol erkegiň eden işi hiç ile erkekçilge dogry gelmeýär. Bu adam akkauntyna girip gördüm, kommentariýalaryny okudum. Köp adam bir düşünjesi normal adam, şul adam eden işiniň ýalňyşlygyny ýazypdyrlar, düşünjesi bir çüýren huýply adamlar bagşan bolýan. Şul adam eden işiniň dogurdygyny bir gülüp olara myňdy gapdalynda bile gülüp kommentariýa ýazypdyrlar da. Bileňizmi durmuşda janym oglum, janym gyzym, size dönöýün bağlajyklym diýen ejäniň şu sözüne zar adamlar bar o durmuşda. Wak ejemjan bolsady, ejemjanyň ýekejegin gujagynda ýatyp bilsedim diýen adamlar bar. Özü eje bolsada garrejesiniň bir barlygyny arzu etjek adamlar bar da durmuşda. Ýöne sen haýwan eden işiň bilemok. Ertesi gün däl 2 günden soň ýene video çekip goýpsyň sen. Men bu gelneje men tanışym özünden ruhsat alyp çekip goýdum, kömek gerek muňa diýip. Kömek gerek bolsa birinciden TikTok'a paylaşmayan sen. Videoda diýäň da sen näçe manda ýuwyaň, o için daşyny bile ýuwyaň, men kiň ýuwup ber 50 manat berjek diýäň. Diňle meni huýpilýar. Barynjy bilen kömek etjek adam şeýle berýär. Pulu şeýle berýär şoňa. Näçe man gownuňdan çykarsaň. Bolýa işiň etdirip berjeken o gelnejeň işi. Gelneje mätäşdir. Şul işe baş goşandyr. Erkek adamyň etjek işine maşin ýuwup ber, o maşin ýuwup ber. Mätäşdir. Ogly gyzy ýokdur, bilemok. Ýöne bu dayanjak hiç kim bolmansaň şul işe iň soňunda şul işe baş goşýar gelneje. Sen gownuňdan çykarýaň ber. Bolýa maşin ýuwduryp berjekmi? Video çekip TikTok'a goýmaň näme o haýwan bilen. TikTok'a näme üçin goýýaň sen o? Kömek etjek boldum, jaý gerek bolýan eken diýip soňky videoňda goýupsyň da. Bu adam erkek dälsen. Bu adam eden işi biziň erkekçiligimizde dogry gelmeýär. Musulmançylykda türkmen aýal gyzlarymyz, ejelerimiz Mekke Medine deňelýär. We bize näme galya? Aýal dogollarymyzy, ejelerimizi, uýalarymyzy, gelinlerimizi gorap saklamak. Ejiz etmezlik, şolaň arkasynda durmak. Sen bul eden işiň hiç il erkekçilige dogry gelmeýär. Dogry durmuşda syla hormata münasip bolmayan bir azan aýallarymyza bar. Men özüm hem şolar hakda video çekip goýýan, olam dogry ýöne. Diýişim ýaly erkime video çekmeýän da. Şoň ýaly syla hormata laýyk däl aýallarymyza bar gynansak da ýöne. Bul eje ýaşy bir çene baran aýal sen gaýta bul işden aýyr kömek etjek ekeniň. Başga bir zatda kömek et, TikTok'a goýmada haýwan. Biz özümüz daşary ýurda gaýdyp ýörsene işlemäne gaýdyp bir enem atamyz, ejemiz şu ýaşa, şu derejäge ýetirdi. Indiden soň siz kösenmäň, işlemäň, siz oturuň, men işläp sizi eklemeli, men borjum diýip daşary ýurda gaýdyp ýörs. İşlemäne. Şu videonu görüp ejemjan ýadyma düşdi. Ejemjan öýde de şoň mährine bar da biz daşary ýurtda gezip ýör.
Gaty gynandymy? Sen haýwanyň edeni işiňe erkekçiligi dogry gelmeýär.